tarapyndan kepillendirilen Dream Oil çalgı ýaglary siziň awtoluglaryňyzyň hereketlendirjisiniň hem-de transmissiýa we hidravliki ulgamlarynyň goragy bolmagyny we ulanyş möhletiniň uzalmagyny üçin eder. Çalgı ýaglary aljylaryň islerine görä 1, 3, 4, 5, 20 we 208 litrlik gaplarda hüdürlenýär. Geljege miras, geljege anam.
Salam el hormatly adamlar. Garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilya Şulsy Gurbanoğlu Berdimuhammedow arkada şäher boýunça iş taparyny amala aşyryp, şäheri ösürmeň nowatdaky tapgyrynda gurulmagy meýilleşdirilýän binalaryň şekil taslamalary, olaň yerleşik ýerleriň çyzgylary bilen tanışdy. Hemem bu ýerde degişli ýol başlan gatnaşmanyny iş maslahatyny geçirdi. Şäher bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Köpetdagyň eteginäki ajaýyp günjek ýerleşýän Arkadag şäherine geldi. Türkmenistanyň atgalan arhitektory Gahrman Arkadagymyz bu ýerde ilki bilen täze şäheriň çäginde ýaýlanýan gurulşyk işlerini synlady. Ýazyrky döwürde bu ýerde Arkadag şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyryna alınıp bolýan işler döwrüň taraplaryna alaýyk derejede dowam edýär we olaryň depkinleri barha ýokarlanýar. Bu ýerde ýöňde barjy tehnologiýalaryň we iň gowy tejribäniň işin gurulmagy arkaly dürli maksatly deskalaryň şol sanyna öýrençik toplumlarynyň gurulşygyna möhüm ähmiýet berilýär. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadag şäheriniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow Arkadag şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyryna gurulmagy meýilleşdirilýän dürli maksatly binalaryň şol sanyna şeperçilik haly kärhanasynyň taýýarlanan tasamalary, olaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary we gurulşyk işlerini ulanýan ferişdeleriň görünüşleri barada hatabat berdi. Bu ýerde şeperçilik haly kärhanasynyň umumy görünüşi, onuň içki we daşky bilik aýratenliklary görkezildi. Ma'lum bolşýaly, täze şäheriň köp tanly ýaşaýjylarynyň ýüz tutmalary we haýyşlary esasyna bu ýerde halçylyk kärhanasy gurmak boýunça döwlet derejesindäki çözgüt kabul edildi. Türkmen gelin gyýylarynyň döreden dünýä nusgalyk ilişleriniň halçylyk sungatynyň ýazyrky döwürde dowam etmeginde we täze iş orunlarynyň döredilmeginde möhüm ähmiýeti bolar. Haly kärhanasy täze şäheriň binagarlyk keşfi bilen bir bitiw sazlaşygy emele getirip, ol iri çeperdinanlaryň ähmiýetinden Türkmen hallarynyň dünýä nusgalyk görnüşleriniň dokalmagyna munasyp orna geler. Gahrman Arkadagymyz görkezlen taslamalar bilen tanışyp, olara bir näçe belliklerini aýtdy. Bilinçýäli, bu ýerde haly kärhanasynyň bina edilmegine çoňur many bar. Türkmen hallary olary dokumak sunugaty, asyrlar aşyp gelýän edep terbiýe mektebidir. Bu sunugatyň ösürmegi ýazyrky döwrüň möhüm wezipesi höküminde kepitlenenler. Şonuň bilen baglykda halçylyk sunugatynyň dowamaty atarylmagy, asyrlar aşyp gelýän ýaşy ýörelgeleriň ýazyrky döwrüň ruhyna kabap arawaşlyklary besenmegini şertlendirýär. Täze şäheriň gurulşygynyň ikinji tapgyryna bina ediljek çeperçilik haly kärhanasynda dörejilikli işlemek we oňoýly din jalmak hemde boş wagtlaryny peýdaly geçirmek üçin ähli ýeru şertleriň döredilmeligini belläp, Gahrman Arkadagymyz halçylaryň köp wagtlap oturup işleýänliklerini nazarda tutup, olaryň hareketme pursatlaryna rahat din jalmaklary babatda ýerur mümkinçilikleriň üpçün edilmeligini aýtdy. Şeýlekem öýrençik toplumy bir näçe bölümlerden ibaret bolup, olarda ulugöwrümli hallary, tebigatyň görnüşlerini janlandyrýan bölümüň, surat hallar bölüminiň, portret we sowatlyk hallar bölümler döredilmelidir. Şeýlekem Gahrman Arkadagymyz Dürewap haly kärhanasynda ähli bölümler bilen bir hatarda haly dokulanyny ulanýan gaýçy, sünni, keser, darak we beýleki terişdeleriň hemişe gurup saklanmagy babatda gadymy döwürlerden gelýän ajaýyp ýörelgelerimize laýyklykda ýürüýti halçylaryň ustahanasynyň hem bolmalygyny aýtdy. Bu haly dokulanyny ulanýan ferişdeleriň awat saklanmagyna möhüm bolup durýar. Şol wagtyň özünde öýrençik toplumyny türkmen hallarynyň taryhy, olaryň dokulyş aýratenliklary, renkleriň sazlaşygy baradaky maglumatlary özüne jemleýän interaktiv enzamynyň oturdurmagy maksady laýyk bolar diýip Gahrman Arkadagymyz bellädi. Onu halçylyga degişli ähli maglumatlar elektron görnüşde toplanmalydyr. Gyzyklanma bildirýän islenlik adam onuň mümkinçilikleriniň peýdalanyp biler ýaly şertler döredilmelidir. Şeýlekem hallaryň nepisligi, olaryň owudanlygy ýazyrky döwürde dizayn tarapyndan çemeleşmeler esasyna dürewapliklar bilen hem utgaşmalygy beýlenildi. Türkmen hallarynyň uzak möhletlen käpiti eýe bolmagy we olaryň gözelligi dünýä halşynaslarynyň ünsüni özüne çekýär. Munyň özi türkmen gelin gyýylarynyň taryhyny dowamly döreden milli sunugatynyň näçe asyrlar geçse de ähmiýetini ýitirmeýändiginiň aýdyň subutnamasydyr.
Bu baradaki gurrunu devam edip, Gahraman arkadağımız önülçük toplumының çägine ýürüýti bastırmaların düredilip, ularda haly dokumak üçin şertlerin üpçün edilmeliğini belledi. Munyň özi halynyň erişleriniň argaçynyň açyk gowadan täsirlenmeginde, gün şöhretiniň bolsa ajaýyp hallaryň renk sağlaşygyna ähmetli bolýanlygyny köp ýyllaryň tejribesi suwd etdi. Gahraman arkadağımız ýer döwürlerde haly dokulanny, otoglarda kakylýan daraklardan, tebiği boýaglardan kirşeniň çykýanyny bellep, bu ýagdaýlary aradan aýyrmak bilen häzirki wagtda ýürüýti kämil enjamlar esasyna haly dokulýan ýerde durnukly howany saklamagy mümkinçilikleriň bardygy wagtda aýdyp, şeýle enjamlaryň guruljak haly kärhanasyna gödüňni tuturmalygy wagtda görkezmeler berdi. Soňra Gahraman arkadağımız täze şekeriň çäklerini gurulmagy meýilleşdirilýän filgiýakyň taslamasy, onu ýerleşdirilmegi meýilleşdirilýän şekiller bilen tanışyp, olara bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzüşler girdi. Filgiýakyň bekişli bedewleriň suw çugdurumlary bilen utgoşýanyny bellep, Gahraman arkadağımız onuň çäklerini ady riwayaty öwrilen bedewleriň heýkelleriniň otadylmagyny, olaryň her birine degişli ýazgylarda bedewleriň taryhyna we olaryň görkezden netijelerine başlanýan maglumatlaryň ýerleşdirilmeligini aýtdy. Munyň özi ýurdumyzda şöhraty dünýäde bolan bedewleri ähhalyk töwgüsiniň aýdyn nyşanly ölmeliler. Halkymyzyň taryhyň dowamly döredin we dünýäniň goluk milli gymmatlyklary bolan ahal teke bedewleri, adamlaryň hemişilik hemrasyna öwrilen alawaýlar, arşyň nepitligini özüne jemleýän türkmen hallary bilen bir hatarda insan gylykly arwany diýeleri halkymyzyň milli boýsunçyna öwrili. Ahal teke bedewleriniň gadim mekanyny geçen kerwen ýollarynyň esasy ulaw hökümine peýdalandan arwany diýeleri häzirki döwürde halkymyzyň milli boýsunçy gadaplanýan gymmatlyklar. Şoň üçin hem arwany diýeleriniň milli gymmatlyklarynyň gataryna mühim orun eýleýänligini bilmek ýakymlydyr diýip Gahraman arkadağımız aýtdy. We burada ýügde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirmegine jogapkärçilik we himmet tarapyny esasda çemeleşmegi taşyrdy. Şeýle hem Gahraman arkadağımız bir ýerde ýaýbanlanan tassamalaryň we çyzgylaryň gataryny görkezleýän lukmançylyk klasterine degişli düzümlere berilen halkara güwenamalarynyň sertifikatlarynyň we olaryň harit nişanlaryna degişli bildigal resmi namalarynyň ähmetini üns çekip, olaryň ýurdumyzda alınıp bolýan işleriň ýokary halkara görkezlerine laýyk derejede ýerine getirilýänliginiň aýdyn tutnamasyny bellädi. Hormatly arkadağymyz ähli urlar boýunça alınıp bolýan işleriň aýratynda arkadaş şekeriniň gurulşynyň ýokary hil derejesine laýyk gelmeligini bellädi. Şunda alınıp bolýan işlerde häzirki zamanyň ösen tejribesi we täzil tehnologiýalar netijeli ulanmalylar. Şehir gurulşyna alınıp bolýan işlerde ekologiýa meselesine aýratyn orun degişli bolmalylar. Bu ýerde bina ediljek dürli maksatly diskalar milli binagarlyk görelgileriniň häzirki zaman nusgasyny özüne jemlemeliler. Soňra Gahraman arkadağımız bir ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkadaş şekeriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradowyň we arkadaş şekeriniň häkimi Mehmedowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onuň başyna täze şekeri ösdürmegiň nowatda kitaplaryna alınıp bolýan işler, şanly senleri dawarlandyrmak bilen baglanyşykly meseleler ara alınıp maslahat taşyly. Gahraman arkadağımız ýurdumyzyň ähli künjeklerini bolşýaly, arkadaş şekerine ýerine getirilýän işleriň durmuşa geçirilýän ekologiýa syýasatyna dolu laýyk gelmeligini, binalaryň tassamalary taýýarlananyna, ýerli tebiği aýratynlyklaryň gödüňde tutulmalygyny bellädi. Şunda ordaş ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň bu urdaky täsir pikirlerini we garaýşlaryny öwrenmek, olaryň taýýarlan tekliplerini işiň ulanmak möhüm bolup durýar. Desgalary gurulany we timarlyş işleri geçirilenine ýokary hili ferişdeler ulanmalylar. Şol ferişdeler ýurdumyzyň howa şertlerini, ekologiýa we bizik ýagdaýlaryny nazara almak bilen olaryň berkligi we amatlylygy gödüňde tutulyp seçilip alınmalylar. Binalaryň we desgalaryň keşfinde, içki bedeginde milli binagarlygyň ajaýyp däpleri bilen sazyşykda binagarlyk we bizik ulgamynyňky gazanlan üstünlikler öz beýany tapmalylar diýip Gahraman arkadağımız aýtdy. Şeýlegem iş maslahatynyň başyna arkadaş şekerine ilkinji gedek geçirilýän medeniýet kepdeliginiň ýokary guramaçyk derejesinde başlananyny we bu çäräniň degişli medeniýet maksatnamasynyň taýýarlananyny barada hasabat berildi. Şulaýyň 29-nda arkadaş şekeriniň dawraly açylanyna bir ýyl bolýar.
Şu münasibetli täze şekerde degişli bayramçyk davrlar meýilleşdirildi. Çeýlegem hatabatyň çäklerini täze şekerin ýaşaýyş çaýlaryna ilaty göçürüp getirmek boýunça alınıp bolýan işler barada maglumat berildi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbuatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz tutuş ýurdumyzyň durmuşyna mühim ähmiýeti bolan medeniýet hepdeliginiň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegi ornuna ähli zerur tagallalaryň edilmelidigine üns çekdi. Şol wagtyň özünde Arkadag şekeriniň açylmagynyň bir ýyllygy münasibetli meýilleşdirilen çärelerde täze şekeriň taýyşykly ösüşi, şeker ilatynyň bagtyar durmuşy we bükünjegiň ajaýyplyklary öz beýany tapmalylar. Şu maksat bilen meýilleşdirilen dawarlaryň häzirki zamanyň ruhuny kybap derejede dawarlandyrylmagyna mühim ähmiýet berilmeliler. Şeýlegem Gahrman Arkadagymyz Arkadag şekeriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna bina ediljek urduş tesgalarda üpçün edilen mümkinçilikleriň häzirki döwrüň ösen talaplaryna ylaýyk gelmeligini bellädi. Täze döwre wap şekeriň durmuş ykdysatda aýdan taýyşykly ösmek ornuna köp taraply işler amala aşylýar. Şunu şeker ilatynyň awadan we bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine, şekerde ýöneljilikli ähmiýet çekmek, oňoýly din jalmak we saglygyny berkitmek ornuna zerur şertleriň döredilmegine mühim ähmiýet berilýär. Gahrman Arkadagymyz iş maslahatyny jemläp, täze şekeriň gurulşynyň ikinji tapgyryna alınıp bolýan işler synlady. Arkadag şekeriniň binagarlyk keşfiniň ajaýyp ýaýlalaryň tebigi aýratynlygy bilen taýlaşmagy mühim talap bolup durýar. Şunu şekerin gurulşynyň ikinji tapgyryna ýerine getirilýän işlerde milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesi utgoşmalydyr. Bolsa täze şekeriň üýet bolşy binagarlyk keşfiniň hassa göze geligli bolmagyna ähmiýetlidir. Gahrman Arkadagymyz dürli maksatly desgalar bina edilende, olaryň ýanyşyk ýerleriniň göňü jaý awadanlaşdyrmagyna, gurulşyk işlerine we bizik aýratynlyklaryna mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Bu wagtda bir näçe taşyklar berdi. Soňra Gahrman Arkadagymyz öňde durýan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikler arzu edip birden ugrady. Şogun Türkmenistanyň mejlisine san ulgam arkaly halklary birleşdirýän taryh we medeni gymmatlyklary adly ýürüýte maslahat geçirildi. Ol Dana Şahir Magtymul Pragynyň şany 300 ýyllygyna we meden mirasyna bagyşlandy. Hem bu urda alınıp barylan işleň dowamy boldy. Türkmenistanyň mejlis tarapyndan geçirilen bu maslahaty sany ulgam arkaly Özbegistanyň, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Iranyň parlamentleriň wekilleri, şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça edarasynyň Almatydaky Sewitleýin edarasynyň direktory, Türkmenistanyň UNESCO-nyň işleri baradaky milli toparyň jogapkar sekretary, Türkiýe medeniýetiň halkary guramasy bolan Türksoýuň baş sekretary gatnaşdylar. Günnägörüň beýik akyllary we Nushaw Şahir Magtymul Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygyny parlament derejesine bellemek we döwletiň medeni siýasatyny gollanmak, beýik söz ustadlarynyň tutuş adamzadyň ruhy medeniýetiniň hazynasynyň dürdaneleri hasaplanylýan edebi miraslaryny giňden wagt etmek, aýagly saklamak, ýaş nesilleri olaň ruhuny terbiýelemek, dogunlyk halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklary ösdürmek we parlamentary hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek maslahatyň esas maksatlary edilip saýlanyp alındy. Maslahatda çykyş edenler UNESCO-nyň ýerine ýetirjek geňişiniň Paris şäherine geçirilen 216-njy mejlisinde beýik türkmen şahyry Magtymul Pragynyň golýazmalar toplumy dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanyna girdilmeginiň Magtymul Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygy 2024-nji 2025-nji ýyllarda UNESCO bilen bellenip geçiljek şanly seneleň sanyna goşulmagynyň türki medeniýetiň halkara guramasy bolan Türksoy tarapyndan 2024-nji ýyl Türkiýe dünýäsiniň beýik şahyry we akyllary Magtymul Pragy ýyly diýilip aglan edilmeginiň Magtymul Pragynyň medeni mirasynyň dünýä beleleşigi tarapyndan ikrar edilýäniniň suwtnamasy dygbarada bellep geçdiler. Şeýle-de maslahatda ýurdumyzda Magtymul Pragynyň adynyň dörüjüliginiň eserleriň hukuk gorugyny üpçün etmek bilen bagly milli kanunçylygyň ýetgidirli kemleşdirilýäni barada aýdyldy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň halkymyzyň asyrlyň dowamyny döredin we toplan ruhy hem maddi gymmatlyklaryny, durmuş gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän ýörelgeleri barada Almatydan esaslandyrylan pekim paýhasly pikirlerinden ugran taýýarlan
Türkmenistan'ın Magtumul Pragynyň medeni miras hakynda Türkmenistanyň kanunynyň häzirki zaman kanunçylyk tejribesinde ilkinjide kabul edilen hukuqnamasyda baradaky pikirler beýan edildi. Maslahata gatnaşylar parlamentara gatnaşyklary ösdürmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän arkadaly gahrman serdarymyza hem Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza tüý sürekden hoşallyklaryny bildirdiler. Şoň Arkadan şäherine medeniýet hepdeleriniň dawaraly açylyşy boldy. Gahrman Arkadamyň başyna başlan we hormatly prezidentimiz Arkadan gahrman serdarmy tarapyndan münasip dowam etdirilýän bu ýeri medeni köpçülikleriň dawara her ýyly medeniýet osungat işgärleriniň günne gabatlanyp geçirilýär. Dörüjlük forumynyň maksady halkymyzyň ruhy dünýäsini hasym baýlaşdyrmagy, milli medeni mirasymyzy ösdürmäge we dünýäde giňden wagt etmäge, täze zehiniň ýüze çykmagyna we halkyň medeni derejesiniň ýokurlanmagyna gönükdirilenler. Arkada şäherine ilkinjide geçirilýän medeniýet hepdeleriniň açylış dawarasy Aman Gulmamedow adına Näqi döwlet drama teatryna ýaýlanandy. Dawara Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Medeniýet ministrläriniň we degişli edara kärhanalaryň, guramalaryň, Alimler Akademiýasynyň institutlarynyň, dörejilik ugurly ýokary okul mekdepleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçülikleriň habar berişleri işleriniň ýol başlary, şeýlede wekilleri, medeniýet we sungat işgärleri hemde talip ýaşlar gatnaşdylar. Bir ýerde dawaratnaşylar teatryň binasynyň eýwanyna ýaýlananylan sergini synladylar. Onna berqara döwletimizde ýurdumyzyň medeniýet ulgamyna gazanan üstünlikleri, halkymyzyň medeni mirasyna degişli gymmatlyklar, amaly haşam sunugatynyň eserleri we milli medeniýetimiziň ösüş depginleri barada maglumatlar öz beýany tapdy. Şeýlede çäratnaşylar ýurdumyzyň vilayetlerine, muzeýleriň gazasyna saklanýan muzey gymmatlyklary, şekillendiriş we amaly haşam sunugatynyň öýrümleri tanışdylar. Bir ýerde halkymyzyň asarlaryň jümmüşinden gaýdýan, däp desturlaryň dören bezek we amaly haşam sungatymyzyň gadymlygyndan habar berýän etnografik gymmatlyklar, gadymy lewaslar, gaýtanylmajak bezek öňümleri, ajaýyp haly öňümleri we başga da bir näçe gymmatlyklar görkezildi. Soňra bir näçe gün dowam etjek giň garymly ýeri medeni forumyň açylış dawrasynda hormatly prezidentimiziň Arkada şäherine geçirilýän medeniýet hepdeligine gatnaşjylary iweren gutlaw goldy. Arkadaly gahrman serdarymyň gutlawyna medeniýet we sungat işgärleriniň hemde Magtumul Pragynyň şöhret güni münasibetli Türkmen milli toýu görnüşine geçirilmegi asyrly däwe urulan medeniýet hepdelikleriniň ýurdumyzyň vilayetlerine, Aşgabat şäherine ýygy geçirilip gelýänligi bellenip, Gülnogaryň beýik akıllary we nusgawy şahyry Magtumul Pragynyň doglangynyň 300 ýyllygynyň giňden bellenýän ýylyna bu giň garimli medeni forumyň akylly şäher konsepsiýasyna laýyk urulan Arkada şäherine ilkinjide geçirilmegiň aýratyn many mazmuny eýdigini atalýar. Hormatly prezidentimiň dawratnaşylar tarapyndan ulun sülen diňlenen gutlagy, şowkyny we dowamly el çarpşyklaryna kabul edildi. Soňra bir ýerde medeniýet we sungat ustaatlarynyň bayramçylyk konserti geçirildi. Ýurdumyzyň görnükli aýdymçylarynyň ýerine ýetirmeklerine çykyşlar, gahrman Arkadamy tarapyndan başlanan özgertmeleriň, Arkadaly gahrman serdarymyň ýol başlygynda durmuşa geçirilýän fiýadatyň netijesinde anyp bolýan her türlü işlere buýsanyş tenasy bolup ýanlandy. Belent ruhy we senen aýdym suallarda, joşgyny tanslarda, folklor toparlanışgyçlaryna, ösüçleriň belentliklerine tarap bede wadilen anamly gadam urýan ýurdumyzda ganalýan ösüçleriň, halkymyň bagtyar durmuşynyň, tahawatly türkmen topragynyň we ajaýyp tegi gatymynyň şeýlede hoşnetli antan gatnaşyklarynyň wasp ýeterli. Asarlaryň jümmüşinden gozga salýan we nesilleriň hemde döwürleriň arabalarlaryny özüne jemleýän bagşylyk sunugaty özüniň köp asalyk sepeçilik gymmatlyklaryny her iki ruhyna gowap derejede dowam etdirýär. Munyň öýde Türkmen halkynyň milli sunugatynyň iň gowy däpleriniň döwrüň derejede täminleşdirilýäni we ösdürilýäni nowatly beýanydyr. Ýurdumyzyň durly köjeklerine her ýerde geçirilýän medeniýet hepdeligine ýaýlanylýan çykyşlar, şany tenanyň hormatyna gorulýan dawralar halkymyz üçin ýolbaşy bayramçylyk sowgadyna urilýar. Arkada Türkmeniň tek uwanjydyr arkada ömrüň uzak bolsun edip arkada usbadymyz halifamyz arkada ol filin buýsanjydyr arkada Türkmeniň tek uwanjydyr arkada ömrüň uzak bolsun edip arkada usbadymyz halifamyz arkada
Medeniyet tepkilerinin açılışı münasibetle kurulan konsertin dowamyna çağılar dörülçülük toporun aydın sağlı çıkışları on mani mazmununu has tarttırdy. Çıkışların dowamyna dörülçülük toporlaryna, şol sana dürli ýaşdaky estradaçylaryň, artistlaryň çıkışlaryna möhüm orun bermeli, milli sunuwatyň nesilden nesile geçýärliginiň oň kämil derejede dowamata atylýanyny urkadýar. Ada wadaty dünýäde bolan arkadaş şäherine dürli maksatly diskarlar bilen birlikde Döwlet Mehmet Azadadyr näki kitapxana, Göýroladyr näki döwlet açylyk sirki, Aman Gulmamedov adyr näki döwlet drama teatry, Taryhy we ülkany urunş muzeyi, Saky Jepbarov adyr näki Ýürüter sungat mektebi, Şükrüwaş adyr näki Şagylar sungat mektebi ýaly bir näçe medeni aň bilim edaralarynyň döwrewat binalar gurulýar. Milli medeniyetimizi sungatymyzy sürmekde we kämilleşdirmekde ören ähmetli bolan bir binalar akylly şäherge gelýän mihmanlary hayran alýar. Arkadaş şäherine geçilýän medeniyet tepkileriniň dowamyna guraljak şäherlerim bajaýyp günjekde medeniyeti sungaty sürmek üçin ähli mümkinçilikleriň döredilendigini nowataky gedek ýylan açyp görkedir diýilip, hormat prezidentiniň gutlugyny aýdylýar. Bayramçylyk dawratyna atlaşýanlaryň şowkuny el çarpışmalary ýerine ýetirilýän çykyşlary edilýän munasip baky hukmyna kabul edildi. Munyň öňünde döredijilik dünýäsiniň möhüm şähereti bolan medeniyet tepkileriniň maksatnamasynyň ýokary derejede taýýarlananyny alamatlanýar. Sergindir seherin ölsen yerleri, ovaz eyler gök may salıp elleri. Ekeren çilegin o sen yerleri, baz toprağın nigmeti bar enede. Alkış aydiyat bugün milli lidere, alkış aydiyat arkadalı terdara. Artistlaryň çıkışlardan utgoşýan video ýazgylar, döwlet başlamadan başlangyçlary, bu öwretmelerden baglanşykly möhüm ähmetli wakalary ýurdumyň medeni durmuşyny şoklananyrdy. Bu bolsa ýaýwanyň ýans çıkışlaryň täsirli wakalary, ýaty gaja pursatlara beslenmegi şertlenirdi. Bayramçylyk konsertinde aydyn faýda çıkışlar, joşguny tantlar, folklor toporlarynyň çeperçilik sahnalary, gülküli çıkışlardan goşdy. Munyň öňünde giň şöyle çäheranyň medeni maksatnamasynyň taýýarlanmagyna hemme taraplaryň esasy çemeleşileriniň nowataky beýanydyr. Konserte tomaşa edýänleriň el çarpışmalary, olaryň şahatlykları, arkadaş şäherine ilkinjide geçirilýän medeniyet tepkileriniň rowaç gadamlaryny alamatlanýar. Soňra da saatleri özleriniň ajaýyp çykyşlarynyň üstü bilen ýurdumyň medeniyet we sungat ulgamynyň ähli düzümleriniň maddi enjamynyň binýadyny berkidilmegi, ugurda halkara hyzmatdaşlygynyň işlendirmegi bilen baglanşyk meseleleri döwlet derejesinde ähmet berilýän üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Ahman Arkadamyda we Arkadaly Gahryman Ferdanymda bolan atlyşlaryny beýan etdiler. Ýeri gelenle bellenip geçirse medeniyet tepkileri ilkinji gedek 2013-nji ýylda bellenipdi. Şondan beri ol ýurdumyň vilayetlerine we paýtagtymyza nowatlaryny sahy geçirýär. Olarda halkymyzdan baý medeniyetiniň nişany bolup, umumy adamlar kymmatlyklarynyň genji hadynasyna sallany goşan ademy medeniyetiň ýyllaryny özüne saklaýan ýurdumyň sevgileriniň taryhy medeni mirasy köpek üçünligi bilen gorkadylýar. Şunun bilen baglanykda her ýylda geçirilýän bu forum milli sungatymyzyň ähli görnüşlerini opera we aýdymsal, kino we teatr şekillendiriş hemde amaly haşam edebiýat we halk dörejiligi ýaly her zaman türkmen medeniyetiniň ajaýyp keşfini şoklananýar. Medeniyet tepkileriniň hekim paýhaz ummany magtum bolup pragyna arkadaş şäherine ilkinjide geçirilmegi dörejilik şäheretine aýraty ähmet çaýýar. Garaçsady beýtarap ýurdumyň aýratyn hukuk derejeli şäherine geçirilýän bu sungat bayramy halkymyzy zähmet üstünliklerini döredijilikde we sungatda ýokary netijelere ýetmäge ruhlanýar.
medeni tepdelerinden çägine guraljak ýaş aýdymçylaryň, sadanylaryň konsertlary, sergiler, kino görkezçileri, şahryat akşamlary, närimenleriň we alimleriň gatnaşmaklaryna meýdan şertlerindäki almusuliýet seminary, teleradio jurnalistleriň gatnaşmaklaryna briefing, görogladyň teatrlaşdyrylan sirk tomoşasynyň ilkinji görkezilişi we ençeme beýleki gyzykly meden çäreler türkmen medeniýetiniň durly ugurlaryny açyp görkezýär. Medeni tepdeligi, medeniyet we sunat işgärleriniň hemde maqamyny pragynyň şahryat gününe jemlener. Şeýlekde medeni tepdeligi açylyp, oň giň gerimli çärelerine bagdalga berildi. 2024-nji ýylda Arkadaş şäherine geçirilýän medeni tepdeligi türkmen medeniýetini we sunatyny hasa kämilleşdirmek, oň köpük uşgullygyny ýeňden açyp görkezmek bagatda baý mazmunly medeni çäre urlar. Belin şeýali soňky ýyllarda halkymyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm orny eýleýän medeniýet we sunat işgärler üçin aňarbaş mümkinçilikler döredilýär. Bulgamda amala aşyrýan giň möşberi özgertmeler we halkara hyzmatdaşlygy taýýarlanan konsert maksatnamasynyň hasa täsiri bolmagynyň baş şertini emele getirdi. Ýurdumyzyň medeniýet we sunat sahatlary dikinlerini açyp görkezmekleri, döredicilik dünýäsini baýlaşdyrmak uğruna döredýän mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyza şuňur hoşalyklaryny bildirip, öz öňlerine durýan güdipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananlardylar. Konsertiň dowamynda turly çykyşlar goşup, bu ýerde türkmen toýlaryny mahsus ýagdaý emele geldi. Türkmen halkynyň döreden we dünýä ýüzünde ikrar edilen güçli tutansy dawaran şowkuny hasatdyrdy. Onda çykyş edýänleriň çeýeligi, hereketleriň sağlaşygy, milli mirasyň öýül bolşulygyny, oň köpek uşgunlygyny has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Medeni tepdelerinin açılış dawarasy münasibetli guralan konsert ýurdumynyň ähli vilayetleriniň Arkada we Aşgabat şäherleriniň sunugy dostlatlarynyň bilelikdäki çykyşlary milli medeniýetimiziň hemme talaplaryny esasy üstünme uğruna taýýarlar diýen türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyza hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdarymyza ähli halk hoşalygynyň nişan hukmuna ýanglandy. Arkadaş şäheriniň taryhy we ülkeni öwrenş muzeýine Beýikýpek ýolunyň ugruna ýerleşen taryhy sebitden Daşow vilayatynyň Saparmana Türkmen aşadyna etranyň ýaşaýjylar tarapyndan ýüze çykarylan gadymy Horizm şahlar döwletine degişli bolan diýilip çak edilýän 18 sany altyn teňelen we kümüş teňe bölekleriniň tapylmagy münasibetli dawara geçirildi. Dawaranyň başynda bu gymmatlyklar muzeýe dawaral ýagdaýda gowşuruldy. Bu taryhy wakanyň bugünkü dawarala açylan medeniýet hepdeliginiň çäklerini geçirilmeginde çuňur many bar. Muzeýiň işgärleri döredilýän şeýle şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hem Gahryman Arkadamyza alkyş we hoşalyk sözlerini aýtdylar. Soňra bu ýerde taryhy gymmatlyklaryň ýüze çykarylmagyna özleriniň salamly goşuntylaryny goşan etranyň ýaşaýjylaryna hormatly prezidentimiziň adynyň gymmat bahal sowgatlary goşuruldy. Soňra bu muzeýde muzeý gymmatlyklaryny hasaba almak we gorap saklamak boýunça dünýä tejribesiniň mümkinçilikleri atly iş maslahaty geçirildi.
iş maslahatyna bu uğra degişli çıkışlara giň orun berildi. Medeniyet pudugyny munun elegem ösdürmek meseleleri şol sana muzey işini kemilleşdirmek we dogry waplaşdyrmak usuliýetini guramak bilen baglanyşykly meseleler hunermenliň eden çıkışlarynyň esasy mowzugyna öwrüldi. Maslahatyň çäginde milli meden mirasymyzy gorap saklamakda hemem wagt etmekde ýurdumyzyň muzeyleriniň alparyan işi bilen tanışdyrýan wejir şekiller görkezilip täsirli maglumatlar berildi. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne soňky ýyllarda muzeyleriň gaznasynaky gymmatlyklaryň artdyrylanyny bellenildi. Mälum bolşaly Daşow vilayatynyň Saparmana Türkmenaş etranyň döwkesen geňişliginde ýaşaýjylar tarapyndan 18 sany altyn, 3 sany kümüş teňgeler, şeýle-de 61 sany altyn teňgäniň bölekleri we 8 sany dürli renkli tapanylar ýüze çykaryldy. Türkmenistanyň taryh we medeni ýadygärlikleri gorumak, öwrenmek hem rejelemek baradaky milli müdürlüğiniň alymlarynyň we hunermenleriniň Ilmlar Akademiýasynyň eşgärleri bilen birlikde geçiren deslapky öwrenç işleriniň netijesinde käbir altyn teňgeleriň ýüzünde Horizm Şahlar döwletiniň hökümdary Sultan Allaýeddin Muhammediň we oň kakasy Sultan Tekeşiň atlarynyň ýazylanyny anyklanyldy. Alymlaryň çaklamalaryna görä bu teňgeler könürgençli türkmenligiň guran kuwatly döwletiniň 10-13 asyrlaryň başynda gullap ösen döwri bilen baglydyr. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistan epik ýüpek ýoluň ýüregi atly kitabyna belleşýäli hut şol döwürde könürgenç şekeri esasy kerwen ýoluň möhüm çatragyna yerleşmek bilen Gunwatar we Gunnogor döwletleriniň ykdysadyýatynyň ösmegine täsirini ýetiren iri söwda aragatnaşyk ýollaryny herekete getirýän kuwatly merkeze urlýa. Täze tapanylar bolsa türkmen halkynyň milli lideriniň kitabyna beýan edilýän taryhy maglumatlaryň üstüne ýetirýär. Döwrede çykyş edenler bu gymmatly tapanylaryň muzeýiň gaznasyna gymmatlyklaryň hataryny artdyrýan taryhy gymmatlyk bolup durýanyny nyktadylar. Olar özüne taryhy maglumatlar jemleýärler. Şoňra-da bu gurda geljekde alyp barjak işler taryhy meden gymmatlyklarymy gorap saklamak, olary almytaýdan öwrenmek we geljek nesillerimize ýetirmek wagtynda öwren möhümdir diýip döwrede çykyş edenler bellediler. Döwletimizde muzey işini ösdürmek ugruny alyp barýan siýasat barada durup geçen gatnaşyjylar diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem umumy adamzat ähmiýetli medeni taryh gymmatlyklaryň uly toplumynyň bardygyny bellediler. Bu ugurda döwlet tarapyndan berilýän himayet gollawlary üçin döwre gatnaşyjylar gahrman arkadamyzy we arkadaly gahrman serdarymyzy tüý sürekden hoşallyklaryny bildirdiler. Munun başga-da muzey işini sany ulgam esasyna kemilleşdirmek, hormatly prezidentimiziň ýaş nesilleri watançylyk we belend adamkärçilik ruhuny terbiýelemek baradaky öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek boýunça gyzykly pikir alşmalar boldy. 5000 ýyla uzayan türkmen halkynyň taryhy öz oşly däpde sory, täze ýamdaky ýurdumyzyň ýeten ägirt uly sepkitleri bulan ählisi baý muzey gymmatlyklaryny öz beýany tapýa. Video ýazgylary bilen utgaşan çykyşlarda bellenşýäli, öňde barjy tehnologiýalaryň we täzeçil usullaryň ornaşdyrylmagyň netijesinde virtual seýahatlar arkaly muzey gymmatlyklary bilen gyzyklanýanlaryň sany barhartya. Muzey oýlap tapyşlaryny ösdürmekde we ilmi işler taýýarlamakda sany ulgamyň mümkinçilikleri işçiň ulanylýa. Çäreniň dowamyny täze usullar arkaly muzey gymmatlyklaryny hataba almak we gorap saklamak boýunça dünýä tejribesiniň mümkinçiliklerini öwrenmäge bagyşlanan usuly sapaklar guruldy. Milli sunugat halkyň dörejlik zehininiň binagärliň we hekeltaraşlyň, hunermen zergärliň, kuýdegärliň, demirçi usulyň, dokmaçylyň, tikinçiliň, gurulşykçylyň, netçarçylyň we beýlekliň huner däpleriniň ara baglanşygy esasyny ösüpdir. Edil halk dörejliginiň nagyşlarynyň ilhamdan we arzu hyýalan dokulan nepis haly ýaly milli medeniýetimiz baý taryhy, edebi, saz we çeperçilik mirasyň şoltany şaýsep ýasamak sunugatynyň halk dörejliginiň we hunermençiliginiň däp desturlarynyň iň gowlaryny özüne jemläpdir. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşyjylar medeniýet ulgamyna ýetilýän belen sepkitler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hem hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza özleriniň hoşallyklaryny beýan etdiler. Soňra arkadaş şegerniň Aman Gulmamedow adına ýaky döwlet drama teatr tarapyndan saklanyşdyrylyp, tomaşaçylara ilkinjigede görkezlen Älen Nury atly sahna oýny bir ýerde guralan dawaralaryň many mazmun taýdan baýlaşmak şertlenirdi. Täze sahna eseri medeniýet tepdeliginiň ilkinji günüň çärelerini jelmedi. Teatr artistlarynyň keşipleri ustadlyk bilen janlandyrmagy bolan ihlasy we zehini olaryň hüner derejesiniň kämilini murkadýar. Bu wasa ýurdumyzyň sunugat ustadlarynyň beýik maksatlaryny nazarlaýan ihlasy zähmetiniň oňy netije berýäniniň nowata hudutnamasydyr. Sahna eserine janlandyrylýan wakalaryň anonyrjy ýagdaýda beýan edilmegi artistlaryň kämillik derejesiniň ýokardygynyň habar berýär.
Ölboşly bayramçylyk sowgadyna öwrilen täze sahna eseri oňa tomuş edýänlerde ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Munyň özi sahna eserine öňe sürülýän pikirleriň we garaýşlaryň artistlaryň uswatly bilen ýokary derejede beýan edilýänligini äşkar edýär. Soňra bugünkü şany waka münasibetli toý sadakat berli. Ýurdumyzyň medeni durmuşynda möhüm waka hökmüne iqrar edilen medeni tepdeleriň açylmak münasibetli berilen toý sadakaty ýurdumyzda şany seneleriň belent dawarlary wetsenýänini görkezdi. Toý sadakatyny atmazlar şany senäniň hormatyna gurulýan dawaralaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşin edilenligini aýratyn bu ýa bellediler. Toý sadakatyny atmazlarda türkmen halkynyň milli aşganasynyň datyl taganlary köder edildi. Toý sadakatynda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hem de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagy, ýyl ýurt bähbetli tutumly işleriniň mundan meýlekde rowaşlyklara beslenmegi, medeni tepdeleriniň üstünlükli geçirmegi hem de halkymyň hemişe awadan we bagtyar durmuşda ýaşamagy dilek edildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagymyz Aşgabat şäherinde şuny 22-nji iýunda saat 20-den 23-nji iýunda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistan gidrometeorologiýa barada gullugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkın vilayetine ötkäpdirän bulutly hawa bolup, gysga hawatlanýan şäher ýerlerim çakma mümkin. Demurat güne terden teýle sekundda 9-14 metr, käý ýerlerine 17 metreçe ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 20-26 gradus, gündüzine 29-34 gradus, kenarya etraplaryna 26-31 gradus maýly bolar. Ahil vilayetine ötkäpdirän bulutly hawa bolup, gysga hawatlanýan şäher ýerlerim çakma mümkin. Demurat güne terden teýle sekundda 9-14 metr, käý ýerlerine 20 metreçe ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Baran vilayetine ötkäpdirän bulutly hawa bolup, demurat güne terden teýle sekundda 10-15 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Leva vilayetine ötkäpdirän bulutly hawa bolup, demurat güne terden teýle sekundda 10-15 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşoz vilayetine ötkäpdirän bulutly hawa bolup, güne terden teýle sekundda 9-14 metr, käý ýerlerine 18 metreçe ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 20-26 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Paýtagymyz Aşgabatda ötkäpdirän bulutly hawa bolup, gysga hawatlanýan şäher ýerlerim çakma mümkin. Demurat güne terden teýle sekundda 11-14 metr, wagtal 18 metreçe ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 24-26 gradus, gündüzine 33-35 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 23-nji magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ededi vatandaşlar, Thomas pasynda hawanyň ysy günlerinde pasla görä giyinmegi we günüň gönüş şöklesinden gorunmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berje etmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bulary berje etseňiz ýylyň islenip paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlary watan habarlar gepleşigine jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň özüninde bolsa halkyň behbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.
Dostları, dostum menin, şırın candan söýgülidir. Can gibi pınhan jahanna äleme belgilidir. Mahtumul Pragy Türkmen halkynyň ruh ganaty, şamçyragy hataplanýar. Çünki ol her bir insanyň kalbyna adam kärçiligiň belint nusgasyny dörediji hükmünde müdüm ýaşaýar. Dany şahir adam kärçiligi, insan perwerligi, watan söýjüligi ýugurulan goşgular bilen insan kalbyny ornally. Bugün gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen Mahtumul Pragynyň döredijiligi dünýä ýaňsalýar. Mälim bolşy Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim, medeniýet meseleleri boýunça ýürütülüşdirilen edalet bolan UNESCO-nyň ýerine ýetirjek Geňeşiniň Paris şäherine geçirilen 216-njy mejlisinde Beýik Türkmen şahyry Mahtumul Pragynyň golýazmalary ýygyny UNESCO-nyň dünýä hakydaty adly halkara tanygyna goşuldy. Bu hödürnama UNESCO-nyň işleri barada Milli Toparyň sekretariýaty tarapyndan Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Mahtumul Adnaqdil Edebiýat we Milli Golýazmalar Instituty bilen bilelikde taýýarlandy. Mahtumul Pragynyň golýazmalary ýygyny agdalan halkara tanygyny biziň ýurdumyzdan giýrilen ilkinji ýazyw ýadygarlygydyr. Fue el traductor al español del poeta turkmeno Mahtumbuli Piragi para recordar Mahtumul Prag hakkında halkara haber verserislerini ve daşariyur teleýaýlymlaryna häzirki wagtda giňden beýan edilýär. Между ней и Астраханской школой имени Махтумбули Праги налажены тесные дружественные связи. Teleýaýlymda beýan edilýän dokumental filmlerde Pragynyň gadam düşen ýurtlaryna wakalar giňden beýan edilmek bilen birlikde şahyryň goşgulary dünýä dillerine aýdylýar. Kakam Bulan Mirza Muhammed Rıza oğlu Mahtumul'un goşklarına yaddan bilir. Hak uğruna qurbanlar, canım, döwletim, malym, göwün ýoly rowanlar, Hindistana hyýalym. Mahtumul Pragynyň gadam düşen gadim Hindi topragyny Pragynyň sarpasy beýikdir. Şahyryň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli Hindistana Mahtumul Pragy we Günnogyň meden dünýäsi atly ilmi meden amal maslahat dawaralar geçirildi. Türkmen we Hindi alimler tarapyndan Mahtumul Pragynyň parahatçylyk, insanperwerlik, bilim maradaky pikirlerini wagt etmekde we köp nesiller üçin ruhy matlyklar ornaşdyrmakda döreden bay mirasyna ýokary baha berildi. Gatnaşçylaryň arasynda uly gyzyklanma döreden şahyryň hindi diline terjime edilen saýlanan eserleriniň täze ýygynysynyň tanışdyrlyş dawaraky hem boldy. Maslahata gatnaşçylar şahyryň eserlerini ilm-taýdan öwrenmeň çägini Türkmenistan bilen Hindistanyň arasynda hyzmatdaşlyk hasda giňetmeň berullygy barada bir agzdan pikir beýan edildi. Tarihçilerin maglumatyna görä Astrahanda Mahtumul Pragy bir näçe gezek bolupdyr diýip hem aýdylýar. Günnogyň beýik akyllar şahyry Mahtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli Russiýa Federasiýasynyň Astrahan şäherine paýtagtymyzdan bilim we medeniýet işgärlerinden we mektep okuwçylarynyň wekiliýetiň agzalary bilen birlikde
Astrahany bilim işgärleri davaralara gatnaşdylar. Türkmenlerin howçum bolup ýaşaýan Funtowa owasynda ýerleşýän Mahtumul Prag adynak mekdepde bu şanly tene gawatlanyp geçirilýän bayramçylyk çäreleri davaraly konsert bilen açyldy. Geçirilen maslahatda Astrahan şäheri bilen Türkmenistanyň arasynda dostluk we özara düşünüşmegi berkitmekde Beyk Şahyryň mirasynyň möhüm ornuny bardygy bellenildi. Praga başlanan çäräniň çägini Mahtumul Prag adynak mekdebiň muzeýiniň açylyş dawarasy boldy. Muzeýde gymmat bahaly eksponatlar, suratlar we Amal Haşam Sunuwatynyň eserleri ýerleşdirilipdir. Şeýle-de mekdepde ýurdumyzda şu ýylyň şygar bilen baglanşyp da Behim Paykas Ummani Mahtumul Prag adynak mowzukda düzme ýazmak boýunça bähleşik geçirildi. Gahrman arkadağımyzyň, arkadagyl gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen Mahtumul Pragynyň dörejiligini dünýä tanatmak boýunça uly işler alınıp barylýar. Yurdumuzdan has alyplarda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna Pragynyň dörejiligine bagyşlanan maslahat we dawara geçirildi. Yurdumuzdan maran dörejilik topary hemde Amerikaly alimler, dörejilik işgärleri Mahtumul Pragynyň dörejiligi barada özara pikir alýşdylar. Pragynyň doglan gününiň senesi münasibetli aýdym sazly konsert geçirilip, Pragynyň sözlerine aýdymlar ýanglandy. Gahrman arkadağımyzyň Behim Paykas Ummani Mahtumul Prag şygyryna döredilen aýdymy tomoşaçylar hassa gyzgyn garşyladylar.
Bu yer Kavkazyň ajaýyp şäheri Baku. Alimlaryň aýtmagyna görä Maktumul Pragynyň gadamy bu yerlere de düşüpdir. Pragynyň daşa ýazylan tetrleri Azerbaýjanyň muzeýlerine saklanýar. Baku şäherini Günnogorun beýik akyllary Nusgaw şahyry Maktumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagşlanan edebiýat akşamy geçirildi. Bu dörejülük akşamyna dörejülük adamlarynyň wekilleri, professor muallimler, talip ýaşlar hemde Maktumul Pragynyň dörejülüginiň mustaqlary gatnaşdylar. Bu çärede Maktumul Pragynyň ömrü we dörejüligi, onuň şahyrana giň dünýä garaýşly pekim paýhasa ýugurlan şygyrlary we goşgulary barada özlerine döredýän gyzyklanmalaryny, şygyryet bilen aýdym saatsynyň fazlaşyklygy hakynda soraw jogap arkaly pikir alşdylar. Edebiýat akşamyna çykyş edenler parahatçylyk we agzybirligi wasf eden, milli gymmatlyklary wagt eden Maktumul Praga bagşlanan bu çäräniň ähmiýetine ýokary baha berdiler we Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda ilmi hyzmatdaşlygy dowam etdirmek we güýçlendirmek baradaky umum isleglerini beýan etdiler. Bu yer bolsa Ýewropanyň taryh şäherlerinden biri Wena. Maktumul Pragyny Awstriýada ýaşaýan adamlar hem uly söýüp bilen okuýarlar we öwrenýärler. Awstriýa Respublikasynyň Türkmenistan ilçihanasy tarapyndan Maktumul Pragynyň mirasy we Ýewropada türkmen medeniýeti atly halkara ilim maslahat geçirildi. Maslahat türkmen klassikasynyň dowamly mirasyny açyp görkezmek, şeýle hem türkmen medeniýetiniň Ýewropadaky täsirini öwrenmek üçin möhüm meýdança boldy. Çäräniň dowamyny çykyş edenler Maktumul Pragynyň Ýewropa ýurtlaryna gol ýazmalaryny öwrenmek, Maktumulu we adamzat, şeýle hem Maktumulynyň mirasy, ýaşlaryň hukuklaryny we mümkinçiliklerini öňe sürmek üçin çeşme ýaly temalar boýunça hasabatlar we çykyşlar görkezildi. Maktumul Pragynyň ol rumusany görsem diýip wasp eden topragy Türkiýe Respublikasyna da şahyra hormat uludyr. Bilelikde pekim paýhas ummany Maktumul Pragy ýyly münasibetli dürli derejeli dawaralar, ilmi maslahatlar, sergiler geçirilýär. Türkmenistan'ın ve Türk dünyasının tanınmış şairlerinden Mahdum Kulu. Mahdum Kulu yaşadığı dönem 18. yüzyıldır. Bu yüzyılda Türkmenlerin devlet otoritesi yoktur. Küçük devletçikler ve hanlıklar vardır ki Mahdum Kulu Türkmen birliğini sağlamak için çok büyük uğraşlar vermiş bir şairdir. Aynı zamanda Mahdum Kulu'nu hem Türk dünyasında hem de özellikle Türkmenistan'da şiirlerini ezberlemek bir gelenek haline gelmiştir. Mahdum Kulu'nun bir de özlemi vardır. Bu özlem de Hindistan'ı gezmiş, Türkistan'ı gezmiş ancak Anadolu'yu yani Evliyalar Ummanı, Rumistan'ı gezememiştir. Biz de Mahdum Kulu'na Anadolu'dan, Rumistan'dan sesleniyoruz. Ruhu şad olsun. Maktumul Pragynyň awraýy Ýewropa döwletlerine de gahrman arkadagy gahrman serdarmyň tagallasy bilen hasy giňden ýaýylýar. Türkmenistanyň wekilleri Jenewada geçirilen Türk hepdeleriniň çärelerine gatnaşyp, onuň çäklerini Maktumul Pragynyň dörejüligini gelen adamlary giňden tanatdylar. Çäreler Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky bölümi, bütün dünýä intellektual eýetçilik guramasy we Jenewa konserwatoriýasy, Türksol, Türk medeniýeti we miras gaznasy, Halkara Türk Akademiýasy we Türk Mejlisi tarapyndan bilelikde gurnaldy. İran
Pragymyzyň feýleden topraklaryndan biridir. Magtumul Pragy şygyrlarynyň köpüsini Ispahan şäherini agdap geçýär. Gün hanjary, gökden ýere iğnenni, güne garşy dogan gaýy gözölsen, Usta Jafar işi, Finjab cübbesi, Ispahanyny gurulan ýaý gözölsen. Magtumul diýer Subhanym oldur, dayanjym bir var, Sultanım oldur. Horasan Ispahan 10 günlük ýollar, rusgat bergil, güle güle ussadım. Akıllar şahirimiziň goşgusyny beýan eden Ispahan şäherine geçirilen Türkmenistanyň Eýran Islam Respublikasyna medeniýet günleriniň çägini Praga bagyşlanan maslahatlar, dörejlik duşuklary, konsertler geçirildi. Medeniýet günlerine gatnaşmak üçin Eýranda howçum bolup ýaşaýan türkmen noganlarymyz geldiler. Bularyň içinde Magtumul Pragynyň 7-nji neberesi Nazar Mehmet Muhammediň bolmasy bizi has segendirdi. Bismillahirrahmanirrahim. Meni adım Nazar Mehmet Muhammedi, magrup adım Abişan, merhum Atayişanyň ogly Magtumul'un 7-nji neberesi. Bizem şu Horasan Şimaliýanyň mantagasyna Jergelen obasyndan Üjnürdün Jergelen obasynyň Gerkez obasyndan çykyp tagriban 1000 kilometrden kän ýoly ýörüp Ispahan şäherine gelip jetdik öten haşan. Türkmenistan dogurlarynyň Eýrana gelmekligi, Eýranyň ýurtdan täbir almaklykları, iki döwletiniň garşymaklygy bizim üçin ulakan iftihar, bizim üçin bir bagytçy. Da Taala Türkmenistanyň arkada Prezidentimizin güýne arkadaşy serdarymyzyň jagdary tak ömürler uzak bolup dini dünýäler abad bolup Hudaý Taala günme-günden ýurtlary, keşwerleri, watanlary günme-günden abad bolmaklygyny Hudaý Taaladan arzu etjek. Bu hemçinin bizim Eýrandan rehber azizimiz Hazrat Hameneýni we onuň tamam dary destlerini ýaşlary ötün jagdary tak bolup dini dünýäde abad bolup iki keşweriň ikisiniň hemişe ardylyk ýaşamaklygyny ulu Hudaýdan ardy berip dänini dilek etjek Hudaý Taala. Alhamdulillah indi Türkmenistan watanyny abadlap bejerip şöyle bir gül ýanyna goýdyk. Gelin siz werin bize tomaşa ediň dip aýtdylar. Bizem bardyk, werdik, begendik, top goşal bolduk. Arkadaşymyza we arkadaşly serdarymyza Hudaý Taala hemişe jarlarda ömürler uzak dünýäde arabat ýurtlary emniyet parahat bolsun. Dağının bayrına bağdı savanı görsem Bakan ettiğin mir kulal Dinle babanı görsem Bakan ettiğin mir kulal Dinle babanı görsem Nanlayın arşa testiri Aleme pastırı İki cahan metestir, Arap divanı gördüm. İki cahan metestir, Arap divanı gördüm. Pragynyň we onuň pederiniň aram tapan kümmetiniň ýanynda maslahatlar, aýdym tazy agşamlar ýerli türkmen noganlarymyz Türkmenistanyň Eýran Islam Respublikasyna elçixanasy tarapyndan ýygy-ýygydan geçirilýär. Özbegistan Respublikasyna ýurdun hökümet tarapyndan Günnögörüň beýik akıllary we nusgaw şahyry Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagşlanan dawaraly çäreler ýyl boýunça geçirilýär. Pragynyň şygyrlary, ehli toý dawaralaryna goşgulary aýdym bolup ýanglanýar. Merdana sözleyen dağıt sözler Yalgancını ey bunda koymazlar Böyleyen ey dağıt böyler Adetinin yakşısı ey ketlenir Sileyen dağıt siler
Şetten yığlatmak ey aşka yaraşmaz ey, yaraşmaz ey, yaraşmaz. Adabning yaxshisi ey ulluni siylayana da siyla. Ulluni yığlatmak kichiga yaraşmaz ey, yaraşmaz ey, yaraşmaz. Mahtumul Pragynyň sözlerini bilmeýän birçe de özbek ýok diýsek ýalňyşmaz. Özbekistanyň dürli welaýetlerinde, dawralarda Mahtumul Pragynyň özbek diline goşgulary ýygyndysyny tanışdyryş çäreleri. Mahtumul Pragy türkmen özbek dostluk köprüsi atly halkar ilim maslahatlar hem geçirilýär. Günnogar edebiýatyna özüniň ajaýyp dörejiligi bilen üç müjek ýyzgaldyran beýik akyllar Mahtumul Pragynyň dörejligini içini öwrenmek boýunça alınıp barýan işleriň we uğurdak ilmi gözlegler netijeler barada geçirilen maslahatlarda jikmejik öwrenilýär. Yeri gelende belletek Özbegistanyň paýtagtynyň merkez köçeleriniň biriniň ady Mahtumul Prag adyny göterýär. Ýurdun köp şäherdir şäherçelerine Mahtumul Pragynyň heýkelleri oturdular. Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arka dağlı Gahrman serdarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirýän daşary siýasatynyň, medeni diplomatiýasynyň üstü bilen ýurdumyzda Türkmen gowy şahyry, filosofi Mahtumul Pragynyň bahatyna ýetip bolmajak mirasyny gorak saklamak, düýpli öwrenmek we dünýä ýaymak işleri ýeňden alınıp barylýar. Günnogaryň beýik akyllary şirin dillisiz ustad Mahtumul Pragynyň arzulan zamanatyna ýaşamak, berkarar döwletimiziň ajaýyp ösüşlerini gözlü şahyat bolmak bizim üçin çäksiz bagtdyr. Goý türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arka dağlı Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe rowaç bolsun.
bahra kadarardı Çölüsünden ötür yeli Türkmenin Maktum olu deyip adım tutsalar, gören göz jört atar eşten kulağa. Maktum ol Pragynyň dowduk mekanyna geleninde, şygyrlaryny orun tapan yerlerden üwsýän şemal, Maktum ol Pragy barada pişirdiýär.
Şol sebäpdenem içinden Pragyny gören yerler diýeniňi duýman galýarsyň. Pragynyň adyny göterýän Mahtumul Etrawi ilki bilen geleninde Mahtumul Prag muzeyi bilen garşylaýar. Mahtumul Pragynyň edeb mirasyna bagyşlanan medeni ýadygärlik toplumy muzeyiň ajaýyp görnüşini Pragynyň dogduk mekanyna görüp goşýar. Mahtumul Pragy öz döwründe şahyrlarynyň soňky ýetişen şahyrlaryň dörejligini uly täsir edipdir. Aýratyna şahyryň ýegeni zililiğiniň, nusgaw şahyrlar keminäniň, seýdiniň, molanepesiň, mätäjiniň dörejligini görmek bolýar. Şonuň üçin bu muzeyiň meýdançasyna şahyrlar zililiğiniň, keminäniň, seýdiniň, molanepesiň, mätäjiniň heýkelleri sazlaşykly ýerleşdirilipdir. Mahtumul Prag muzeyi 5 zaldan ibaret bolup, Mahtumul Pragynyň edebi mirasy, garaşdyrlyk, tebigat, tarih we arheologiya, etnografiya zallarydyr. İlki gördüm Mahtumul'yň merkezini, soňra diýdim Pragyny görkezin, görjek bolsaň, ýör iline gerkezin, gaýwany salamlaşdym el bilen. Ine de gerkez obasy, başyna asmana diýreýän daglar bilen beýgelýän obada Pragymyzyň heýkeli we muzey ýerleşip, siýahatçylaryň köp gelim gidimleri. Bu obanyň girelgesinde ýerleşýän bu da Pragynyň şekilsiňen dağı diýip atlanýar. Oba ýaşaýjylar buýsanyp gelýän ähli siýahatçylara, hana günnäp gelýär şu ýere seredin Pragymyzyň şekilini görüp bilersiňiz diýip aýdýarlar. Mahtumul Pragynyň nazar düşen bu daglar Praga barada özüne döredýän şekiller esasynda habar berýär. Bilmeýän soranlar aýdyn bu garyp adymyz, asly gerkez ýurda etrek ady Mahtumuludur. Gerkez obasyndaky Mahtumul muzeyi 1967-nji ýylda 3-nji orta mektebinde döredilipdir. Soňra 1983-nji ýylda häzirki binasy açylypdyr. Bu muzeyde adamlaryň esasy ünsün çekýän zat Pragynyň eli bilen ýasan ýüzügi we Hindistanyň alyp gelen çeýnegidir. Mahtumul Pragy dogany züweyda üçin Hindistan döwletinde siýahatda bolanyna çeýnek sowat getiripdir. Şol çeýnegi Gurbanurdy Deliliýiniň ogly Mehmet Döwletiň aýaly Hal Eje saklapdyr. 1967-nji ýylda muzey açylan bagyna Hal Eje'niň gyzy muzeýe tapşyrypdyr. Mahtumulunyň dünýäniň köp ýurtlaryna, şol sany Hindistana bolmagy we olary öz goşky setirlerine ýatlamagy şol döwürlerde türkmen halkynyň beýleki döwletleri bilen sowda medeni gatnaşyklarynyň bolanlygyna şaýatlyk edýär. Muny Hindistanyň Kalkutta şäherine çapdan çykan Sandi jurnalynyň baş redaktory Subki Rabah Bachtycharyanyň Mahtumulunyň 250 ýyllyk ýubileyine bagşlanan dawarda sözlense suwd edýär. Ol şeýle diýdi: Mahtumul öz eserlerini Hindistana ýatlapdyr. Şahyr uzak dumanlaryň aňyrsyna Hindistan bar diýip aýdypdyr. Ol Hindistany arzu edipdir. Mahtumulunyň Hindistan baradaky arzuwyny hak uğrunda gurbanlar, canım döwletim malym, bugün ýol rowanlar, Hindistanda hyýalym. Ýokarda Hindistany, arkada Türkistany, öwliýalar ummany, ol Rumystany görsem diýen goşgulary aýdyn görkezýär. Bu arzuň diňe gursakda galman eýsem onuň amaly aşanlygyny misallar hem suwd edýär. Indi gelin Mahtumulunyň Hindistana gitmek baradak arzularynyň amaly aşmagyna täsir eden ýagdaýlaryň üstüne durup geçeliň. Mahtumuli Orta Aziýanyň görnükli medeniýet merkezi bolan Buharadaky meşhur Göwüllaş medresesini okmany barýar. Göwüllaş medresesini
Onun halifasy Siriýaly türkmen meşhur Nuri Kabyn ibn Bahir bolýar. Onun ýolbaşçylygynda Mahtumoly diňe bir medresede berilen sapaklar öwrenmek bilen çäklenmez. Buhara kitaphanalaryny dürli ilim edebiýatlar hem okapdyr. Bir näçe sebäplere görä Nuri Kabyn ibn Bahir medreseni taşlamaly bolýar. Halifasy bilen birlikde Mahtumoly hem Gögöllaş medresesinden çykýar. Gögöllaş medresesinden çykyp Mahtumul Pragy Hindistana syýahata gidýär. Rowayaty görä Mahtumoly 1 ýyl 3 ay Hindistanda bolýar. Mahtumul Pragy Türk eýlemi bu mekany diýen şygyryna Hindistana giden ýerlerini açaçan aýdyn aýdýar. Gördüm men mekan ary, kılmışam bahat bisari, himrah kılıp bazır gäri, yörtüp gezip Hindistani. Mahtumolynyň şu eserleriniň giň halk köpçüligine düşnükli arasy türkmen diline ýazmasy onuň uly hyzmatlaryndan biridir. Mahtumul Pragynyň Hindistan barada goşky setirlerini ýazmagyna diňe onuň bu ýurtda bolmagy däl, eýsen özünden öň Hindistanda ýaşap geçen şahyrlaryň täsiri hem uludur. Türkmenistanyň Hindistan Respublikasynyň ilçihanasy bilen Kaşmir Uniwersiteti Pragynyň kitabyny bilelikde urdu diline terjime etmegi Hindistanyň Mahtumul Pragynyň dörüjüligini giňden öwrenmäni uly mümkinçilik boldy. Şeýle-de Gerkez owasyna muzeyde Mahtumul Pragynyň meňle ýasan ýüzügi Mahtumul etrawyna Bayramyly Gurbangelliýiň öýünde köne gol ýazma kitabyň gatyndan tapylýar. Soň ilim taýdan öwrenilip, meňli gyza ýasalan bu kümüş ýüzükde Arap elipbiýi bilen küfi, ýagny meňli diýilen ýazgy bar eken. Bu muzeýdäki bize ýeketäk Mahtumul Pragydan miras galan bu zatlar biziň gözümizden görejidir. Pragy köp mektep medreselerde okap, Eýranda, Owganistanda, Hindistanda we beýleki ýurtlarda bolup, şol ýerdäki görnükli şahyrlaryň, alimlaryň ençemesi bilen duşup, dostlaşyp özü üçin zerur bilim hazynasyny edinipdir. Men Rahmetullah Resuli Owganistan türkmenlerinden Owganistanda Mahtumul Pragy diýseň we görünýär. Ve onun goşgulary hemişe bizde okulýar. Sarhuş bolup çykar, jiger dağlanmaz, dağları sindirer, ýolu bağlanmaz, gözüm gaýra düşmez, gönül eýlenmez, mahtum bola sözler dili türkmeniň. Arka dağlı serdarymyzyň jany sag, ömre uzak bolsun. Yurdumuzda Praga sarpa has beýikdir. Mahtumul Pragynyň ady daklan deňiz ýatagyna Gahryman arkadağımız saparda bolup, beýik türkmen şahyrynyň ýübiley ýyly münasibetli bu ýerde işleýän hünärmenlere sowga tökmüni Mahtumul Pragynyň keşfetçilen halyny gowşurdy. Türkmenistan watanymyzda Pragynyň gadamy düşen ýerlerinden biri de Halaç etrafyndaky 17-nji 18-nji asyrlara degişli İdris Baba medresesi biziň günümizde çenli bir otagy iňe dördür binasy we onuň öňündäki 4 sütünni basyrmak saklanyp galypdyr. Ýagdygärligiň umum beýikligi 5,15 metr bolup, onuň gurulşygyna biçen kerpiçler ulanypdyr. Medreseniň saklanyp galan bir otagly binasy gün orta günne gara bakyp, Pragyny aýylan tut agajy häzir emesdir. Şirgady Han Hiwanyň gadim medreselerinden biri. Günnogorun meşhur akyllar Mahtumolynyň ajaýyp goşky setirlerini baş eden medresesi Şirgady Hanyň adyny göterýär. Bu ýerde Mahtumoly 3 ýyl okapdyr. Medrese 18-nji asyryň başyna Hanyň harby ýöreşleriniň birine ýefir alynan adamlar tarapyndan bina edilipdir. Pragynyň gyş ýazynyň geçiren medresesi häzir öz gapylaryny syýahatçylar açýar. Mikane ile 3 ýyl idim duzuňy, gider boldum, hoş gal gözel Şirgady. Ötürdüm gyşyňy, Nuruz ýadyny, gider boldum,
hoş hal gözel şirgady. Medresenin içinde 1990-njy ýylda Mahtumul Müzeyi açılıp, onun içinde Pragynyň golýazmalary, ilmi eserleri, milli libaslar yerleşdirilen. Bu yerde şeýle de zelili, seydi kimin okap tälim alypdyr. Hakdan bize buyruk bağlıdır bilim, sende taglim al açıllı dilim, gelsin deyip karar ol gerke dilim, gider boldum, hoş hal gözel şirgady. Mana şu Xiva şäherinde Mahtumkulyga heykel koýganmyz. Her sapar şu heykel ýanynda ötgenimde Mahtumkulynyň şeýerleri hayalymga keledi ve aytady ki Mahtumkuly her kimge Mısır'da doğulgan jaýy, ýadyňdan çykmydy bayramy toýy, can sağlykny ýok hiç denge daýy, bugün ýatyp erte şükürün kılýakşy. Balkan welaýatynyň etrek etrawyna goloýdy. Mahtumul Pragynyň aramgahy Iranyň Aktokoy owasyna ýerleşýär. Bu yerde Mahtumul Pragy we kakasy Döwlet Mehmet Azady aram tapdy. Kümmet özüniň binägärligi bilen tapawutlanýar. Mahtumulinin günü Aktokoy'da kümmetinin yanı her yıl davaralı bellenýär. Bu davaralar İran'ın yerli hökümeti bilen bilelikde Türkmenistan'ın İran İslam Respublikasyna ilçhanasy tarapyndan geçirilýär. Pragynyň dowduk mekany gerkezden Aktokoy'a uzayan ýollar Türkmenistan bilen İran'ın dostlugyny hasy berkidýär. Köňüller, ýörekler bir bolup başlar. Sarsayagyn erer tofraklarda aşlar. Bir sofrada taýýar kılınsa aşlar, göteriler ulukbaly Türkmen. Mahtumul atamyzyň şeýle arzusy hasyl boldy. Dünýä türkmenler şeýle bir Mahtumulyn gullerini ulu suratda toy şagalan mele geçirdiler. Ulu dabarala geçti. Beter begenlik köp mihmanlar gatnaşdy. Daş yerlerden arzumyz ki iki ýurdyň arasynda Türkmenistan we İran ýurdyň arasynda şeýle bir dostluk, dogolluk köpelsin. Gelin şu yerde Mahtumul Pragynyň dünýädäki ýerleşen heykeller bilen tanşalyň. Günnögörüň beýik akıllary we şahyry Mahtumul Pragynyň ýadygärligi barada habar İran türkmenläriniň arasynda hem uly seslenme eýe boldy. Bu ýagdaýdan soňra İran'ın Gülistan welaýatynyň çäginde ýaşaýan türkmen milletiniň wekilleri Kümmet Gows şäheriniň Demirgazyk ýerilge meýdanyna Mahtumul Pragynyň heykelini diketmek barada döwlet tarapyndan degişli ursadyny aldylar. Heykel şäheriň giýerilgesini mihmanlar garşylayan halatynda bolup, onuň ýüri şahyryň doglan ýeri, şeýle hem guburynyň ýerleşen ýeri bolan Demirgazyk Günnöger tarapa, ýagny Hajy Gowşan owasyna we Aktokoy owasyna tarap bakypdy. Şeýlede İran'da Türkmenlerin kowçun bolup ýaşaýan şäherlerini bir-birinden tapawutly binägärlik ulumyny oturdulan Mahtumul Pragynyň köp sany heykellerine gabat gelmek bolýar. Beýik türkmen şahyry we akıllary Mahtumulynyň adyny göterýän köçe we oňa bagyşlanan binägärlik ýadygärligi Özbekistanyň paýtagty Daşkent şäherine ýerleşýär. Binägärlik ýadygärlik ýaş heykel taraş Jasvan Anna Nazarov tarapyndan bürünçden ýasalypdyr. Pragynyň heykelleri Özbekistanyň Kaşgadarya, Xivada, Xarezm welaýatynyňky özbek türkmen dostluk öýüniň öňünde we beýleki şäherçelerde bar. Mahtumul Pragy ähli türki halklary ýaly özbek halkynyň hem söýgül şahyrdyr. Özbek maşgalasynda Mahtumul Pragynyň ruhy ahlak temalaryna çuňur, kökren manily goşgy setirleri durmuş ýöreligi hasaplanýar. Mahtumulynyň adyny bilmeýän özbek ýok diýsek ýalňyşmaz. Mahtumkuldan söz kutulup kalgan emas. Mahtumkulu dünyada bolýatyrgan, indigi boljak sözlerden yazıp çizip ketken veli şair deredi. Hakikatdan hem veli şair. Mahtumkulun sözleri ana 100'den ziyad memlekette hazır tercüme kılıp okuladı. Aynakysa bizi Harazm'da Özbekistan'da hele vadiye barasmı?
Surxondaryo, Qashqadaryo barasmı, Buxaraga, Samarqandda barasmı? Mahtum kulunun sözünü bu toylarda hiç bulmasa bir ikisini aytmacak Hafız Sazende kem bize. Ayniqsa bizi Xorazmda indi Mahtum Kulu Hazretleri Şergazıxan medresesinde tahsil algan Xivada şöyle. 3 yıl okup şöyle tahsil algan. Hali Mahtum Kulu heykeli beri ornatıldı. Ana Taşkent'te ornatıldı. Katta bir Taşkent'ten merkezi köşelerinin birisi Mahtum Kulu namına. Hanceri gökten yüreğinle güne karşı bulun ay gözülsün. Üstücü Paris seccab cübbesi siz bu kalda bulun yay gözülsün. Üstücü Paris seccab cübbesi siz bu kalda bulun yay gözülsün. Gözülsün, hey gözülsün, gözülsün. Kıyımdır aşması Ağdım ağ hayat demim çeşmedi Aynan vakıfının layık öderife Ağdım ağ hayat demim çeşmedi Aynan vakıfının layık öderife Gödelfen o gödelfen Gödelfen hey can gödelfen Gödelfen hey can gödelfen Pragynyň meşhur goşgulary ruhy ilham berýänligi sebäpli Özbegistan halk aýdymçylar asyrlar boýy bagşylar tarapyndan aýdylyp gelinýär. Nasihat aýlay Vatan terk etip ketüçi bolma Kel köňlüm men senge nasihat aýlay Vatan terk etip ketüçi bolma Pragynyň goşgusyna wasp edip göresi gelen topraklarynyň biri Türkiýede de Mahtumul Pragynyň heykeli ýadygarlygy bar. Ankaradaky Mahtumul Pragy ýadygarlygy 2012-nji ýylyň 29 fevralyny Dikmen jülgesindäki Türkmen seýilgähinde açyldy. Gahrman arkadamyň şag adam bilen açylan heykel Türkmen Türk dostlugyny has berkidýär. Türkiýe Respublikasynyň Ýozgat welaýatynyň kent seýilgähinde hem Pragynyň ýadygarlygy ýerleşýär. Bu ýerde Türkmen Türk wekilleri tarapyndan bilelikde şahir ýatlanyp bir näçe dawaralar hem geçirilýär. Mahtum kulu aşık mesan Bağlıydım şanına destan Menzilgahı bağı bozsan Almalı nereden ayrıldı Almalı nereden ayrıldı Mahtumul Pragynyň Astrhan şäherindäki ýadygarlygy Leninski etrafyndaky Astrhan Döwlet Uniwersitetiniň garşysynda talipler meýdançasynda ýerleşýär. Heykel Türkmenistanyň
meşhur heykeltaraş Sarıgat Babayev tarapyndan ýasalyp 2009-njy ýylyň 15-nji maýynda Astrhan şäheriniň 450 ýyllygy münasibetli şähere sowgat berilipdir. Tarihçileriň maglumatlaryna görä Mahtumul Pragy Astrhan topragyny ençemegedek bolupdyr we hut şeýerde bir näçe ýyl mundan odal şahyryň türkmen dilindäki eseriniň ilkinji ýygyny neşir edilipdir. Astrhan oblastynyň Funtwa owasyny şahyryň adyny götürýän mektep Gahraman Arkadağymyň bu ýaşaýjylaryna eden sowgatlygyny ýatlamagymyz gerek. Elbetde bu ýerde ýaşaýan türkmenler bu mekdebiň, ýani Mahtumul Pragynyň adyny götürmegine diýsen buýsanýarlar. İşin hürmetine, sığlığına, varlığına Allah Teala sağ olaydamın. Cehum vele bahri hazar arası. Çöl üstünden öser yeli Türkmeni. Kırgınçası, kara güzüm karası. Kara dağdan iner, fili Türkmeni. Şeýlede Russiýa Federasiýasynyň Stavropol ülkesiniň türkmen etrawynyň Edilbay owasyna 2008-nji ýyly Mahtumul Pragynyň heykeli açyldy. Muňa Stavropol türkmenleriň buýsanjynyň çägi ýok. Biz sağ ol dep aýdyrsak arkadagymyzy ol bir sözü bile bizim Stavropol türkmenleri ýadyna salyp şu Stavropol elinde Ýigdirleriň obasyna ýadygarlyk pametlik salyňyz diýip akeryp saladyr 2008-nji ýyldan. Şu halda türkmenler agzyna çykadyr. Mana oýlamyzda ýetersiz mana Mahtumguly öz aldymyza geldi. Mektebiň tapmagyny oturgyzdy diýip. Ülkün her bir ýerde türkmenler, oruslar, Kavkazda ýaşaýdyran halklarımız gelip ülkün diýende toy tamaşa etdiler yani. Degendiler orus bolsun, türkmen bolsun, orman bolsun, azak bolsun degendiler. Bizim Mahtumul Edilbay'a geldik. Gurduğum aslynda bilgil, bu zeminiň mihadyr, erer ol erkin mydam, budur türkmen binasy. Mahtumul atamyzyň arzu eden döwleti, garaşdy, baky bir tarap Türkmenistan, bugün gün-günden galkynýar. Pragymy tersegine galdyran, Gahraman Arkadağymyzyň, Arkadağly Gahraman serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Mehriban vatandaşlar, ine şunun bilen ýaşyk çileýälimi öz işin tamamlaýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň her bir güni bagy-bagtyarlygy beslenýär. Goý watanymyzyň şan şöhratyny, at awraýyny, mertebesini beýge galdyrýan hormatly prezidentimiziň gadamlary baty bolsun, tutýan biýik tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şündür. Hoş wagt.